Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Men Juma Safar Türkmen, Beýik Türkmen Birliginden Elhamdülillah hemmä salamlar bolsun. Bu gün nesip etse beýik atalarymyzdan ýene inşallah ýene bir sany şahsyýet, büyük atalarymyzyň korol, padişah bolan atalarymyzdan Atilla hakynda inşallah gepleşeris. Halkam, milletdeşler, watandaşlar, bizler beýik milletiň zürýatyz Elhamdülillah. Köp adamlaryň aýdyşy ýaly bu SSR-den soňra dünýä gelen millet dälis biz Alhamdulillah. 5-6 müň ýyllyk taryhymyz bar. Biziň taryhymyz Alhamdulillah türkler, türkmenler, oguzlar, kypjaklar, türkler bolarak ýa bolmasa hunlar bolarak Alhamdulillah bütin dünýäni Alhamdulillah biz elimizde tutduk. Bütün dünýäye inşallah hakim bolduk. Bütün dünýäyi adalat bilen biz näme etdik? Ýönetdik, upravlýat etdik Alhamdulillah. Bu günki aýtjak sözümiz inşallah Atilla Ýewropadaky, Ýewropadaky bütin zalymlary gorkuzan, kapyrlary gorkuzan atamyz Atillady. Bilýäs halkym geçenki derslerde aýtdym ki, Hun döwleti bol, bolmuşdy. Hun, Hun. Bu Oguzhan atamyzyň atasy Teoman, Teoman atamyz Hun döwletini gurmuşdy, Hun döwleti. Teomandan soňra Mete han geldi. Oguz han geldi. Oguz han Çilleri bilen Çilleri ýok etdi, ony ýok etdi, muny etdi. Beýik Hun döwletini gurmuşdy. Asyýa Hun döwletini gurmuşdy başda bildigimiz aýtsa. Soň Hun döwleti ikä bölünip gitdi. Birisi Aziýa tarapda galdy. Aziýada galyp şu häzirki Rossiýanyň deň ýarsynyň bu tarapyny hem-de Gazagystan, Mongoliýa ýa bolmasa Orta Aziýa o tarapy Ýaponiýa çenli hemme ýerleri biziň Asyýa Hun, Asyýa Hun döwleti Al almyşdy. A häzirki biziň şo Garagalpagystan tarapdan çykyp giden bir grup adamlar, Daşoguzdan ýa bolmasa Horezmden, Gyzylordada ýaşaýan bir sany kawum çykyp bu Ýewropa tarapa ýöräp gitdi. Ýewropa tarapa. Bu kawum Atillanyň kawumydy. Bu bir ikä bölünen hun döwletiniň Awropa hun döwleti bolup Ýewropada ýaýylmaga başlady. Alhamdulillah, bu Atillanyň atasy hem beýik komutanlardan bolan, beýik batyrlardan bolan, amma günlerden bir güni wefat edýär. Ogly Atilla on bir ýaşynda bir özi galýar hem-de bir özi çölde, bir özi şoňa meňzeş tokaýlarda ýaşap gezýär bu Atilla. Maşallah görüň, biziň atalarymyz hiç zatdan gorkmadyk. Häzir biziň 40 ýaşdaky, 50 ýaşdaky adamlar swet öçüp galsa öýde gorkup oturýar bir özi. Amma Atilla hiç kimden gorkman bir özi ýaşan. Çölde özi atyp awuny alyp iýen adamlardan elhamdülillah. Munuň amjasy tapyp alýada muny alyp Awropa Hun döwletiniň padişahlygy elhamdülillah bulara geçip bularyň amjasy Awropa Hun döwletiniň padişahlary bolan bular sülälesi elhamdülillah. Wagtyň geçmegi bilen Awropa Awropa Hun döwletiniň padişahy hem dünýäden gidýär. Gidenden soňra padişahlyga Atilla padişah bolýada häzirki Rossiýa Moskwa Ukraina, Kawkaz, bu tarapy Wengriýa, Moldowiýa, Bolgariýa, Ýewropanyň bu tarapy Germaniýa, Fransiýa çenli hemme döwletleri alhamdulillah biziň atamyz Atilla basyp alan. Hemmesini şo ýerde Jermen kawullyk kawumlary bolýar, bolmasa başga frank kawumlary diýe şoňa meňzeşler bilen näme edip hemmesini boýun egdiren. Diňe iki döwlet galan. Haýsy döwletleri galan? Bu Italiýa bilen häzirki Istanbul, o zamanda Konstantinopol diýip aýdylýar. Bular Atilla hany öldürjek bolup, Atillany öldürjek bolup her hili işleri edip görýär, bolmaýar. Bilýänki, çünki biziň atalarymyz alhamdulillah şu Aral gölüniň ýanyndan, häzirki Garagalpagystandan, Daşoguzdan göçüp gelip, Ýewropa geldiler. Ýewropa gelensoň Ýewropanyň halky aýtdy ki, bu türkler geldi, biziň başymyza bela boldy, gidiň siz ýurduňyza, siz kimsiňiz, bar gidiňiz o taraplara, Orta Aziýa diýdi. Atilla aýtdy ki, Eý kapyrlar, eý zalymlar diýdi. Türküň basan ýeri ýurt bolar, türküň ogly mert bolar diýdi. Atilla hanam aýtdy ki, meniň atym nirani bassa şo ýer maňa degişli, meniň territoriýam diýeni akyda bardy. Görýäňmi, alhamdulillah. Bular ýaly beýik atamyz bar, şonuň üçin biz oýlamaň bi. 91-den soňra emele galyp galdyk. Waý eýle boldy, beýle boldy, bizleri olar adam etdi, bular adam etdi däl. Biziň alhamdulillah güýçli taryhymyz bar. Ýöne biz bilmegimiz gerek. Köşe süpürip ýörmek gerek däl. Bu zalym kapyr diktatorlar ýok etjek boldy näme? Özümiz ýene inşallah birleşip Kuranda Allahyň aýdany ýaly we emrehum şura beýnehum diýýär. Allah hem aýdýar Kuranda aýdýar ki, bular bir işlerini musulmanlar şura bilen maslahat bilen edýär diýýär. Kapyrlar bilmeýärdi. Kapyrlar soň biziň Kuranymyzdan ogurlap bizlere garşy işletdi. Şonuň üçin inşallah biz hem inşallah atalarymyzyň zürýady bolup birleşmegimiz gerek, hereket etmegimiz gerek. Atilla şeýdip Ýewropany alhamdulillah näme etdi? Tutdy, fatih etdi o ýerlerini alhamdulillah biziň territoriýa goşdy. A ýöne Atilla şolar merhemetli adam bolan ki, kim Atilla garşy geplese, garşy çykanlaryň baryny ýok eden, diz çökerden. Ýöne Atilla. merhemet soran, maňa kömek et Atilla, bizleri öldürme diýip diz çökenlere hiç zat etmedik Atilla. Şonuň üçin bizem şol ýaly bolmaly. Zalymyň garşysynda bir bolmaly, mazlum bilen näme? Mazluma podderžka etmeli, kömek etmeli Allahyň izni bilen. Şeýdip, häzirki Rum, ýa bolmasa Afina, ýa Italiýadaky şo papazlar bile papazlar, hristian döwletiniň, hristianlaryň iň beýik mollasy bolan, halyfasy bolan papazlar bile gelip Atillanyň öňünde diz çökdi. Atilla bilen bu häzirki Ýunanystanam ýok edip goýberjek diýdi. Çünki ýunanlar, italiýalylar hytyr bular. Adamlary aldap mekgarlyk ýapýar. Adamlary ýalandan yzyndan näme goýberýär, biri-birini uruşdyrýardy. Atilla han aýtdy ki, eger siz beýtmeýän bolsaňyz sizi men beýdeýin diýdi. Goşun ýöredi, türkler ýöredi. Şonda görse ki bu Atilla biziň Ýewropany bütinleý ýok edip goýberjek, türkleşdirip goýberjek. Şonda bu Leo birinji, papa. Leo birinji geldi-de, Atilla hanyň ýanyna geldi-de, Atillanyň ýanyna geldi-de, Leo birinji papaz geldi-de, beýtdi. Biziňem Mätä han, Hä, nämä geldiň, heý? diýdi. Ondan soň aýtdy, Hormatly Atilla jan, bizi öldürmeseň, seniň ataň şu Oguz han beýik adamlardan sizlersiňiz. Siz, siz-de Nuh pygamberi gowy görýäňiz, bizem gowy görýäs, Atilla jim diýip, bizlere ýalbarmaga başlady bu papazlar. Häzir biziň prezidentler gidip papa ýalbarýar-a beýdip. O zamanda biziňkiler bir bolanda olar bize gelip ýalbaryp başlady. Bizi öldürme, bize merhemet et, et diýip, diz çöküp başlady, diz çöküp aglap başlady. Atilla hanyň ýanynda görýäňmi? Halkym şonuň üçin bu Ýewropa, Amerika filan filan bu hristianlar bize gelip aglaýardy kömek et bize. Bizi öldürme, bereket tap diýip, ne? Indi häzir biziňkiler o ýana gidip ýalbaryp başlady. Dünýä ters bolup galdy-da. Ondan soňra Rim papa Leo geldi aýtdy ki, Attillam gowumysyň, saglykmy, bala-çagaň gowumy, aýal içeri, öý içeri gowumy diýdi. Şonda Attilla han, Gowy. Sen nähilisiň, seň bala-çagaň gowumy, aýal, oglan-uşak gowumy diýende, papa aýtdy ki, Bize diýdi, öýlenmek diýdi, bize diýdi, mynasyp däl, bize zapadlo, bizlere mynasyp däl öýlenmek diýdi. Bilýäňiz ki, Rim papalary öýlenmeýär, olaryň beýikleri. Çünki näme diýdi, bize mynasyp däl, biz öýlenmemek lazym. Biz öýlenmek biz üçin zapadlo, bizlere namys, bizlere zapadlo diýýär, diýdi. Atilla han aýtdy, Eý, haram diýdi, papaz diýdi. Sen diýdi, özüňe mynasyp görmedik zadyňy diýdi, nädip o zaman Taňrynyň ogly bar, aýaly bar diýip aýdýaň? Heý, ikiýüzli şeýtan diýende, papa aglap goýberdi. Wedat, meň ganym geç, biziň kitaplarymyzda şeý diýip soň biz özümiz ýazyp goýduk, içine sokup goýduk, bolmasa halk bizde diňlemezlikden başlady. Meni bagyşla, bilen, Taňrynyň oglam ýok, aýalam ýok. Siziň diniňiz hak, Nuh pygamberden gelen şerigatyňyz hak, siziň Oguz hanyň ýoly hak diýip aglap başlady bular. Rim papa. Görýäňmi inşallah. Şonuň üçin halkym birleşeliň, bir bolalyň, bir Rim papalaryň ýüzünden görüp goýuň. Bular ýalançy kezzap bular hemmeleri. Ondan soňra bolupdyr diýen diýdi, eý şeýtan kezzap diýdi. Amma diýdi adamlary aldama diýdi, Taňryň ýolundan çykma. Çünki bizler Taňrynyň gybrajy, biz Taňrynyň gamçysy. Kim ýoldan çykdy Taňry bizi goýberip jezaňy berýär diýdi. Şondan soň Atilla hanyň bir ady Taňrynyň gamçysy diýen ady bar. Ondan soňra günlerden şo gelenden soňra Rim papa aýtdy ki Atilla jem Atilla türk türk hezretleri sizler türksüňiz sizler Oguz hanyň neslisiňiz sizlere podarka getirdik diýdi. Aç diýdi. Açsa sandygyň içinde brilliantdyr, altyndyr, merjen, lagly merjen, ýahut hemme zatlary getirmiş, pullary getirmiş, paralary goýmuş da getirdi. Ha diýdi. Siz aňa ekran bizi öldürme, bizi ýok etme, hristianlygy ýok etme dünýä ýüzünde diýdi. Şonda gözläp durupda Atilla han etdi, bir hili bir gowy ys gelip gitdi. Bu kim sepdi bu duhyny, bu fransuz duhyny diýse, aýtdy ki, bir gyz gelipdir. Içinde bir gyz gelipdir. Bu gyz kim diýip sorady Atilla han. Şonda Rim papa aýtdy ki, bu diýdi, Italiýanyň diýdi padyşahyň gyzy diýdi, Henoria, Henoria diýen gyz gelmiş. Henoria-da saçyny açdy, şeýdip görse beýle sap-sary gözleri lagly merjen ýaly ýam-ýaşyl, şoňa men sary gyz eken. Atilla han bilýäňä biziň türkmenleriň hem türkleriň hem problemi näme? Şu gyz garry görse kelle gidýär. Bolupdyr diýdi. Gümüňi çekiň diýdi, eý hahri hristianlar. Ýok ediň diýdi, mal mülküň aýt ýöne bu galsyn diýdi, muňa diýdi men diýdi öýlenjek diýdi. Sizler diýdi bagtly boluň diýdi. Men siziň gyzyňyza öýlendim, siz biziň gudalarymyzsyňyz, size degmes diýdi. Atillanyň şo gün toýy boldy. Henoriýa bilen öýlendi. Öýlendi Atilla mes bolup men boldy bütün dünýäni men basyp aldym hemmesi maňa boýun egdi diýip gijesi bilen göreş atdy ok atdy at altan gabak atdyrdy gylyçlaşdy pälwanlar agdaryp kymyz içdi kymyz bar bu atyň süýdüni içe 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 soň näme bolup galdy gije bu spalny jaýa ýa ýatakhana giren mahalynda hen Henoriýa ýeňňämiz saçyny açyp başlanda näme boldy Atilla ýüreginden tutup ölüp galdy. La ilahe illallah Nuh Rasulullah diýip-de gümp ýykyldy. Trewoga bolup gitdi. Diň diň näme boldy? Atillany öldüripdirler, Atillany zäherläpdir diýip hemme gygyryşdy. Bu. Ýene oreden ýeňňämizem aglap başlady, Waý, meň başym şordur, meň näme boldy, men birinji gezek ara çykypdym, ony bolman galdy diýdi. Biziň telahranitiller türkmenler girip geldi. Näme boldy görse Atilla ölüp ýatyr. Çakgan çagyryň doktory çagyryň. Alo alo doktor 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 aý bolit karoçe golowa bolit diýdi. Çakgan doktory bolit çagyrdylar doktor professory çagyrdy professoram tebiplerem geldi biziň Gurbanguly Berdimuhamedow ýaly hemmesi professor eken geldi aýtdy üzärlik tütetip görüň diýdi gök çaý içirip görüň diýdi özüne geler diýse koronawirus boldum belki diýdi. Görse ýok. Şo mahalda başladylar bir bu gyzy tutup seň kelläňi alyp taşlaýyn soýup taşlaýyn seň aýagyň düşmedi çünki biziň ata babamyzda çopanyň taýagy gelniň aýagy diýip aýdýar seň nälet siňen ýani kameraň aýtyp bolmaýar sögüp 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 indi oda meni öldüremak meni bagyşlaň diýen diýdi soň ahyr soň bir güýçli tebip geldi ysgap gördi ýok diýdi biz zäherlenmändir diýdi çünki Atilla Atilla öýlenen mahalynda 78 ýaşynda 80 ýaşynda şu köp näme içip kymyz içip kymyz içip ýüregi durup galdy Şeýdip bu Atillany şeýdip tabuta goýdular, tabuta goýdy, üç sany tabuta goýdy, birinji demir diýe, soň altyn, soň kümüş diýe, bolmasa beýle diýe, häzirki Tunaý nehriň aşagynda bu. Häzirki Wengriýa döwleti, Majarystan, bu biziň atamyz diýe, biziňem atamyz, biziňem atamyz, Atilla atamyz. Enşallah soň toý güni şeýdip, näme boldy, iň soň toýy, munuň hakyky toýy boldy, şeýdip bu gitdi. Indi Alhamdulillahi Robbil Alemin, näme aýtjak bolýan, görýäňmi, Atilla şeýle güýçli bolan, bütin dünýä muňa näme äkelen. Görýäňmi? Sowgalar äkelip, brilliantlar, altynlar äkelip, sandyklary äkelip dyz çöküp duran biziň ata-babamyz öňünde. Häzir biziň bu diktatorlar, bu haram prezidentler näme? Halky aldap pullaryny ogurlap Ýewropa eltip goýýar. Ýewropanyň bankynda özlerem ölüp gidip peýdasyny görmeler gördük ana. Saparmyrat Türkmenbaşy näçe milliard dollarlary ogurlap tykyp goýdy soň ölüp galdy. Özi gitdi ana sfelesähili. Ýa bolmasa şuna Islam Karimowdan itiň döli. Nädip özbekleri işledip pagtaň pullaryny alyp gidip Ýewropa goýdular. Hä häzir görtdüňä hemme pullar şu ýana galyp gitdi Ýewropa beren agam. Özbekler azara galyp gezip ýör. Özi ölüp ýeriň teýinde heleýi kimiň teýinde Allah bilýär. Şonuň üçin halkym şonuň üçin bir bolalyň bu zalym diktatorlar enşalla ýogadyl bular bizden gorkup otyr. Şonuň üçin bir bolalyň Atilla han ýaly enşalla bir bolalyň. Ýa iň soňky aýtjak sözüm Atillanyň millet sevgisi. Özi adamlar öňki sapar Oguz han aýtypdyma, ýerini sorap gelende kellesini alyp goýberýär. Ýerimi bereýin men saňa diýip. Bu millet sevgisi bu Atilladan enşe şony aýdýas gutarýas. Günlerden bir gün Atilla han öýlenen. Atillaň bäş-alty sany aýaly bolanda köp öýlenýär. Özi dünýäde erkek nastoýaşiý mujikler köp öýlenmeli. Islamda-da dörde çenli öýlenmeli. Ine menden-ä birjejigem ýok bolupdyr. Indi aýtjak bolýan zadym, indi aýtjak bolýan zadym, Mete hanyň toýunda bütin adamlar geldi, padeşahlar, hanlar geldi, şo mahalda Rim papalary geldi. Hemmä altyn tabakda nahar berdiler. Nahar berdi. Atilla han özi agaç tabakda iýerdi-de, agaç tabakda, agaç ložkada iýerdi. Şonda aýtdy, Heý, Atilla diýdi, sen näme üçin bu myhmanlar ýaly altyn çemçede, altyn käsede, altyn tarelkada iýmeýäň diýende aýtdy ki, Meniň halkym diýdi, meniň halkym diýdi. Häzir diýdi, hemmesi diýdi, agaç kaşykda, agaç çemçede, agyz, agaç ložkada iýip dur, agaç tarelkada iýer. Men diýdi, halkym bilen beraber men diýdi. Halkym ne iýse ben ony iýejem diýdi. Halkym ne näme iýse menem ony iýen. Halkym näme geýýe menem diýdi. Halkym ýaly geýinen diýip, prostoý geýinen adam bolan, ýönekeýje zatlary geýen. Görýäňmi ana, milletini söýen. Häzirki bir biziň prezidentleri gör, oýlan kör, halkyna ýag tapmany, kartoşka tapmany oçurt bolup gaýtýar, bular gäbet muzika çalyp, gudrat gezip ýör. Gözleňä, gazsyz, swetsiz halk sandyrap dyrr-dyrr edýär. Bu haram itleri görüpdiň-ä, o ýana ýok, bu ýana aýlanyp, nidäki bagşylary äkelip aýtdyrtyp ýör. Şonuň üçin halkym geliň bir boldy, bul bolaýlyň enşallah. Ýok adaly bu. Diktatorlar ýok adaly, diktatorlar poddeşka edenlerem ýok adaly enşallah. Bu eýle bolan eken, beýle bolan eken, bu plemenni waýna bol, hiç zadam bolmaýar enşallah. Allaha töwekgel enşallah hiç zadam bolmaýar. Ana gördüňmi Gyrgyzystanlar birleşdi, prezidentini ýok etdi, gowy prezident geldi. Alhamdulillah. Bir bolalyň Allahyň izni bilen şeýdip enşallah ýene Atilla han ýaly enşallah Awropa hun, Asiýa hun şeýdip şöyle büyük büyük imparatorlyk birleşeliň enşallah. Esselamu aleýkum we rahmetullah we berekatuhu.